Dudu tupanyň oňoýsuz netijeleriniň bolanyny habar berilýär. 26-28 may aralygyna Türkmenistanyň dürli künjeginde duýulan seýrek howa hadisesi ýurtda adamlaryň gündelik durmuşyna, olaryň jan saglygyna şeýle-de oba hojalygy we käbir infrastrukturalary oňoýsuz täsir etdi. Türkmenistanda bolup geçýän wakalary ýakynan izarlayan Aşgabatly Tinç Amamrat Bugaýew ýurdun Günwatar we Demirgazyk regionlaryna harasatyň elektrik liniýalaryna we aragatnaşyk ulgamlaryna oňoýsuz täsir edendigini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde azatlygyň daşowuzak habarçysy yerli ýaşaýjylara salgylanyp, duýdy tupanyň netijesine soňky hepdäniň dowamyny dem alyş ýollaryna näsaglyk, gaýmary boşlugynyň nemli bardasynyň çiýişmegi, gan basyşynyň artmagy ýaly saglyk şikayatlary bilen lukmany görünýän adamlaryň sanynyň ençeme esli köpelendigini habar berdi. Doğrultuktan juda köp yerlere ýardy ýetirýär, ekilleri öwür meýdanlaryny raýlaman eýen gelen güýçlüler sebäpli bir toparowalardy elektrik energiýasyny bermekle belli we luwatlara selli kesildi. Diýip paýtagty Tinç Bugaýew aýtdy. Ol elektrik üpjünçiligini dören bökdönçlükleriň sebäpleriniň güýçli ýylyň turmagy bilen köp sany owalarda oturdulan 40-45 ýyllyk transformatorlarda dören näsazlyklar dygyny çaklady. Raýtda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy tragynyň Hudaýberdi, Akbuy, Käriz ýaly owalaryna bolup geçip şeyle bereket tragynyň ýapy, düňçi, burgun owalaryna, Balkan welaýatynyň Serdar tragynyň Demirgazyk owalary bolan Melegoşdy, Dawally, Badazy, hemde Bareşem owalaryna da elektrik soklary belli wagt selli soňky ösmeni sebäp bolanda transformatorlara çekilen fiýimler gyrlyp. Eder şeyle ýazyň gaýtalaryň maňa Daşow welaýatynyň könülgen suwa AKP etraplaryna ýaşaýan tanşlarym da gurrun berdiler. Eder şeyle şu ýazyň iktiýady bizde de gaýtalandy diýip Aşgabatly Tinç Bugaýew belledi. Ol agdalyan owalarda we olara ýakyn beýleki käbir ilatly nokatlarda altyn asyr öýjükli aragatnaşyk ulgamyna da täsir ýetendigini, onuň kadaly işlemäändigini habar berip sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň ýurdun Demirgazyna söhbetdeşi adamlaryň saglyk şikaýatlarynyň ençeme essi artýanlygyny bellemek bilen bir hatarda duýdy tupanyň hususan owa hojalygy ziýan ýetirendigini, maşgalalarda idilýän ýüpek gurçuklarynyň duýdy tut agaçlarynyň ýapraklaryna ýyp, olaryň tas 50 götürme goloýunyň gyrlandygyny, kartoşka, pomidor ýaly bakça önümleriniň ýapraklaryny döküp gurap başlandygyny, gowaçanyň hem ýagdaýynyň öwürlük däldigini yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Iňerwede häzirki wagtda duýd ýeriň ýüzüni gaýmak ýaly kesmekläp gurşap aldy. Gün gyzdygyça ereýän duýdyň erwet azodyň ýysyna meňzeş ýakymsyz ýysy bar. Garamalaryň we goýunlaryň näsaglarynyň köpüsi haram ölüp başlady diýip azatlygyň welaýatdaky habarçysy yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp görrüň berdi. Bu aralykda Beýik Britaniýanyň hökümeti ýurdun milli portalyny Türkmenistana sapar etjek öz raýatlary üçin maslaga täsirli maglumat çap edip, onu Türkmenistana yaramazlaşan howa şertleri agdalyp geçildi. Aral deňiziniň üstünde turan gaýyň howanyň düzümine duz, tozan we hapy maddalary getirmegi bilen Türkmenistanyň howanyň hili yaramazlaşdy. Howanyň hiliniň haçan düzeljegi nämelim? Iň soňky maglumatlardan habarly bolmak üçin yerli habarlary hemde howa maglumatyny izarlamak maslahat berilýär diýip Birleşen Kararluk öz milli portalyny Türkmenistana sapar edýän ýa-da etmekçi bolýan Britan raýatlaryna niýetläp maglumat ýaýratdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman tenagaty ministrligi 29 maýda metbuat serişdelerine ýaýradan beýanatyny tozonly howada özüň alyp barmagyň düzgünleri barada ilata maglumat berdi. Ýatlasak maýyň 27-sine geçilen giýje Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatynyň tas ähli etraplaryny duýdy tozan gurşady. Bu harasatyň agdalyan alamatlary Lewap welaýatynyň darganaty we Däne etraplaryna da duýuldy. Şol bir wagtyň özünde Balkan welaýatynyň çägindäki käbir owalarda harasatyň netijesinde transformatorlar, elektrik liniýalary hatardan çykdy. Azatlygyň paýtagtly urdundeşleri maýyň 28-sine geçilen giýje Türkmen paýtagtyny hem çal tozanyň gaplap alanlygyny, şeýle howa şertleriniň bir näçe günläp dowam edendigini aýtdylar. Türkmen mediýasy turan harasatyň göwrümi onuň ýetiren täsiri barada maglumat bermeýär. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky milli komiteti agdalyan howa hadisesi barada dymdy.